Lewapda tapılgysy dermanlaryň bahasy epesli ýokurlany, ygtyýarnamasyz derman töwdegärleri işçiňleşýär. Ygtyýarnamasyz derman satyjylary Lewabyň bazarlaryna tapılgysy dermanlary gymmat bahadan satýar. Olarda döwlet bahasy 70 manatlyk Dr. Mom we Brageksin siroplary 200 manat, öz bahasy 200 manatlyk Arbidol 500 manat. Yerli ýaşaýjylar derman gytçylygynyň emeli döredilýändigini hem de ygtyýarnamasyz derman töwdegärleriniň dürli ýollary bilen sebitde derman monopoliýasyna agalyk edýändigini aýdýarlar. Munyň jekmejekli barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 ýanwarda habar berdi. Lewabyň dermanhanalaryna tapdyrmaýan dermanlar bazarlarda ygtyýarnamasyz sowda edýän derman satyjylaryna ýüdi göterim gymmat bahadan satylýar diýip bir Lewaply Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy Lewap welaýatynyň darganaty etrawynyň esasy bazaryna baryp ygtyýarnamasyz derman sowdegärleriniň işleri bilen gyzyklandy. Onuň öwrenen maglumatlaryna görä sebit dermanhanalaryna käbir dermanlar gytçylyk edýär. Bazarlardaky derman sowdegärleri pursatdan peýdalanyp gyt dermanlary gymmat bahadan satýar. Ýöne habarçy bilen gurrundaş bolan käbir yerli ýaşaýjylar dermanhanalardaky käbir dermanlaryň gytçylygy bilen derman sowdegärleriniň işleriniň rowaşlanmagynyň arasyna agyr baglanyş kurýar. Olar emeli derman gytçylygyny döredip derman monopoliýasyna ýol berýärler diýip ýagdaýdan habarly bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy derman monopoliýasy baradaky öňe sürmeleriň jekmejekligini öwrendi. Darganatanyň Daýhan bazaryna derman satýan goşa durnak içindäki 3 sany telekeçi Welayet dermanhanalaryna tapdyrmaýan dermanlary tapdyrýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu sowda işgärleri etrap dermanhanalarynaky adamlar üçin zerur dermanlaryň ählisini satyn alýarlar. Olar şeýdip etrapda hatda welayetde emeli derman gytçylygyny döredýärler diýip ol sözüne goşdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylaryň bir näçesine görä derman monopoliýasyna agalyk edýän ygtyýarnamasyz derman sowdegärleri bu işleri ýerine ýetirmek üçin özleriniň güýji daralaryna, howsarlarynyň himayet alýar. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlary boýunça Lewap welaýatynyň güýji daralaryndan şol sanly welayet polisiýa bölüminden kommentariýa almak synanşygy başa barmady. Olar adamlary derman saýlamak hukugundan aýyrdylar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler Darganatanyň merkezi dermanhanasyna her biri 1 manatdan adamlara çäklimeç berdi. Adam maşyna 5-den satylmagy tapşyrylan maskalar etrawyň bir belgili dermanhanasyna tapdyrmaýar. Bu maskalar goşa durnak içindäki dermanhanalarda her biri 3-4 manatdan satylýar diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Derman üçinçiligi bilen bagly kynçylyklar koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Häzirki pandemiýa döwründe döwlet bahasy 200 manatdan bolan Arbidol adly viruslara garşy derman bazardaky derman sowdegärlerini 500 manatdan, Ergafiron 450 manatdan satylýar. Dr. Mom we Brageksin siroplary 200 manatdan satylýar. Olaryň döwlet bahasy 70 manat diýip darganataly gurrun berdi. Böwrek we bagyr üçin hem işe ulanylmaly dermanlar döwlet dermanhanalaryna ýok diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň maglumatlaryna görä ýurtda 2 türlü dermanhana bar. Döwlet dermanhanalary we hususy dermanhanalar. Resmi maglumatlarda ýurduň bazarlaryna derman sowdasy bilen meşgullanýan ygtyýarnamasyz derman sowdegärleri agdalmaýar. Azatlyk radiosy Lewap welaýatynyň döwlet dermanhanalaryna käbir dermanlaryň gytylmagy we ygtyýarnamasyz derman sowdegärleriniň işçiňleşmegi barada Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi.